Assalamu alaikum hormatly adamlarym. Garaşyda baky tarapy ýurdumyzdaky täzelki hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmeleşýär. Şun, hormatly prezident we Gurbanyňly Berdimuhammedow sanly uly marhale ministrler kabinetiniň nowatdaky mejlisine çyrdy. Onu halk hujurlyk toplumynyň puduklarynyň şöýleňi ýanwar may aýlaryna ýerine ýetirilen işleriniň jemlerini mühim ritmine amaran bir näçesiň tasamalarına hemme döwlet turmuşynyň wajyp meselelerini garaly. Hormat prezidentimiz ilki bilen Sanul Gomarkali Milli Geňeşiň mejlisiniň başlygy Mehmedowany hemde Milli Geňeşiň halk matbuatynyň başlygynyň ornatary Babaýewy güni aragatnaşyga çagyrdy. Döwlet başlarymyz mejlisiň başlygy Mehmedowa söz berdi. Mehmedowa şu ýylyň 5 aýyna Milli Parlamentiň ýerine ýetiren işleriniň netijeleri barada habar berdi. Ýurdumyzyň kanunçy hukuk bunyadyny döwrüp aplaşdyrmak boýunça toplumlaryň maksatnama laýyklykda giňmeçli özgertmeler maksatnamalaryny mundan meýlekde üstünlikli ösdürmek, watanymyzyň durmuş ykdysadyny ölçüne üpçün etmek, döwletimiziň demokratik esaslaryny putrandyrmak üçin agtybarly bunyat bolup durýar. Hemde bir näçe pudoklaryň gadyraşdyryş hukuk bunyadynyň kämilleşdirilmegine gönükdirilen täze kanunlary işläp taýýarlamak we hereket edýän kanunçy namalaryny kämilleşdirmek işleri dowam edýär. Ýylyň başyndan bäri mejlisiň maslahatlarynyň ikisi geçirilip, kanunlaryň we kararlaryň 74-si, şol sanyna Türkmenistanyň kanunlarynyň 40-sy we mejlisiň kararlarynyň 34-si kabul edildi. Halkara we parlamentary hyzmatdaşlygyny ösdürmek maksady bilen mejlisi duşuklaryň 4-si geçirildi. Deputatlar bir näçe halkara we sebitara forumlaryna gatnaşdylar. Hormat prezidentimiz döwlet maksatnamalaryny durmuşa geçirmekde, demokratik esaslaryny hasa çuňlaşdyrmakda, halkara giňişliginde Türkmenistanyň eýleýän ornuny berkitmekde we öňe sürýän başlangyçlaryny ilerletmekde deputatlaryň goşandyny aýratyn belledi. Döwlet başlarymyz binalaryň maşgala gymmatlyklaryny, ahlak görevlilerini saklamakda, üsüp gelýän ýaş nesilleri terbiýelemekde mühim orun eýleýänini nazara alyp, gelin gyzlaryň arasynda wagyn nesihat çärelerini işleňleşdirmegiň wajypdygyny belledi. Soňra Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygynyň ornatary Babaýew şu ýylyň 20-nji maýyna mejliste kabul edilen kanunçy tassamalaryny ara alyp maslahatlaşmak üçin Milli Geňeşiň halk maslahatynyň mejlisine taýýarlyk görýäni barada maglumat berdi. May aýyna Türkmenistan konstitusiýasynyň we döwlet baýdagynyň güni münasibetli alma amala maslahat geçirildi. Halk maslahatynyň agdalary degişi wagz nesihat işlerine, şol sanyna şanly senlere başlanýan çäreleri, daşgurşy goramak we ýurdumyzyň ekologiýa awadançygyny öpçün etmek, milli mirasymyzy goramak, üsüp gelýän ýaş nesilleri watançylyk ruhuny terbiýelemek, arasaçylyk we tagdyn durmuş ýölgelerini putrandyrmak meseleläriniň durmuşa geçirilmegine işe gatnaşýarlar. Milli Geňeşiň halk maslahatynyň agdalarynyň hüner derejesini ýokalandyrmak maksady bilen Türkmenistanyň prezidentiniň ýanynaky Döwlet Gullugy Akademiýasynda olar üçin okullar guruldy. Hormat prezidentimiz ýurdumyzyň häzirki ýagdaýyny we döwletimiziň durmuş rugamy nazarlaýan siýasatynyň esasy urlaryny nazara almak bilen milli kanunçylyk bunyadyny döwrüp aplaşdyrmak boýunça zerur işleriň geçirilmeligini belledi. Şonuň bilen baglykda döwlet başlarymyz Milli Geňeşiň halk maslahatynyň nowatdaky mejlisine ýokary derejede taýýarlyk görülmeligini aýtdy. Soňra hormatly prezidentimiz Sanul Gomarkali ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatarlaryny güni ara gatnaşyga çagyrdy. Salam hormatly minister kabinetiniň agdalary, beşiň minister kabinetiniň Sanul Gomarkali nowatdaky mejlisine geçirýär. Mejliste şuň 5 aýyny alyp baran işler netijelerine seyreder, şeyler taýýarlanan resmnamalaryň taslamalaryny hem käbir beýleki soralar ara maslahatlaşar. Hormatly prezidentimiz Sanul Gomarkali geçirilýän ministrler kabinetiniň mejlisiniň gün tertibine geçip, ilki bilen ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary Müşrikow söz berdi. Vice-premier milli liderimiziň başlangyjy boýunça ähli bolganlarda durnukly makroiqtisady görkezleri öpçün etmek maksady bilen şu ýylyň geçen 5 aýynda ýerine ýetirilen işler barada hatabat berdi. 5 aýyň netijeleri boýunça jemi içerki önüm 6,11 göterme artdy. 2020-nji ýylyň degişi döwrülen deňişdirilenine jemi öndürilen önüm 5,10 göterme ýokalandy. Geçen ýylyň degişi döwrüne garanyňda böýlek satu harit dorançygy 17,5 göterme artdy. Ýanwar may aýlarynyň jemleri boýunça döwlet büdjetiniň girdiji böleginiň meýilnamasy 120,14 göterim, çykdyjy böleginiň meýilnamasy bolsa 92,12 göterim ýerine ýetirildi. Ýurdumyzyň iri we orta kärhanlaryna ortaça aýlyk rehmet haky geçen ýylyň degişi döwrüne görä 10,5 göterme ýokalandy. Büdjetden maliýeleşdirilýän we hojuluk gadaplaşygynaky döwlet kärhanlaryna rehmet haklary, pensiýalar, döwlet kömek pullary we talip haklary öz wagtyna maliýeleşdirildi.
Erjelerin görnüşdäki o milli maksatnamasynda kesgitlenen işleriň çäklerini, hatabat döwründe durmuş maksatly desgalaryň, ýaşaýyş çağlarynyň hemde inženerçilik urganlarynyň gurulşyga alınıp barly. Vice-premier döwlet emlägini hususlaşdyrmak boýunça durmuşa geçirilen toplumlaryň çäkler barada hem hatabat berdi. Şu döwürde jemi 52 tane döwlet emlägi hususlaşdyryldy. Şeýlekem Belarus Respublikasynyň Minsk şäherine bolan saparyň netijeleri barada hatabat berildi. Saparyň başynda Türkmenistanyň wekiliýeti garaşly döwletleriň arkaçygynyň hökümet başçylarynyň geňeşiniň mejlisine gatnaşdy. Duşukda ykdysady gatnaşyklaryň wajyp meselelerini garaldy. Hemde garaşly döwletleriň arkaçygynyň çäklerini, döwlet tarih hyzmatdaşlarynyň geljegi uğurlary ketgilenildi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, şeýle diýdi. Müşekov, gelecek yıl için devlet büdjetinin taslamasını tayarlamak işlerini devam etmeli. Minister Kabineti'nin belki ormaslarıyla birlikte 2020 yıl için maksatnamada işler tayarlamaya girişmeli. İktisadi çökünlük yağdaydan hem hat, çalt depkine çıkmak hem bir maksatnamada esahi vazife bolupdur yani. Şeylem, iqtisadi çökünlüğün başlanmağından uzalqym görkezlere yetmeli, qalanmaly. Bar olan mümkinçiliklerden uğralıp yurdumuzy ösürmek boýunça odal kabul eden döwlet maksatnamadan hem yerine yetirilmegini öpçün etmeli. Şoňla birlikde berilen tapşyryklarına garamadan häzirki wagtda çenli sağlyk goraş hemde durmuşdadan goraglyk hem ulgamlarına ulu meşhurda maýa goýumlary görüntülmeýär. Hem belli geçmeýär. Döwlet emniyetçilerine değişik kararlar hem desgalary hususlaşdyrmak hem de paýdalar jemgyýetlerine öwürmek işlerine has hem şartlanylmaly. Zähmet haklaryny tölemekde bökdünçlikler ýol bermeli däl. Bu işem bir gözükçülükte saklamalı. Nasıl bir ýagdaýlary seljerinde işlerem talaba laýyk ýola goýmak üçin ähli zerur hem çäreleri görüm. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Abdurrahmanow gözükçü edýän pugdoklaryna şuýlyň 5 aýyna ýerine ýetirilen işleriň jemleri barada hatabat berdi. Neftin gaz kondensaty bilen çykaryşy, nefti gaýtan işlemek babatda gazanlan teknik ykdysady görkezler we ýetilen sepkitler barada hatabat berildi. Benzinin ölümçük boýunça meýilnama 112,18 göterim, dizel ýanyzynyň ölümçük meýilnamasy 100,13 göterim, polipropileniň ölümçük meýilnamasy 118,18 göterim, suwuklandyrylan gazyň ölümçük meýilnamasy 115,5 göterim, tebigi we ugurdaş gaz çykarmagyň meýilnamasy 116 göterim, tebigi gazy eksport etmegiň meýilnamasy 123,17 göterim, maýa goýumlaryny özleşdirmegiň meýilnamasy bolsa 117,17 göterim ýerine ýetirildi. Şeýlekem vice-premier Türkmenbaşdaky nefti gaýtan işleýän zawodlar toplamyny 20-25-30 mikrometr galyňlykdaky gaplama örtüklerini goşmaça polipropilen örtüginiň aksadyp görnüşiniň örümçiginiň ýoly goýulanyny barada hatabat berdi. Polipropilen örtüginiň beýik görnüşi süýji önümlerini gaplamakda we sowatlyk önümleriň daşyny örtmekde giňden ulanýar. Türkmenbaşdaky nefti gaýtan işleýän zawodlar toplamyny şeýle görnüşdäki önümleriň her ýylda 2000 tonnasyny öndürmek gözüňde tutulýar. Ol içerki we daşarky bazarlara uğradylar. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, neft pugdogyna alınıp bolýan işleri düýpli seljermegi taşyrdy. Berilen taşyklara garamazdan bu urda henüz öňüdüşikler duýulmaýar diýip milli liderimiz bellädi. Döwlet başlarymyz vice-premier gözükçü edýän pugdoklarynyň ýol başlary bilen ýerlerde köprek bolup, pugdoklarda bar bolan meseleleri çözmegi taşyrdy. Şonuň bilen baglanykda ýalňyz energetika toplamyna daşar ýurtlaryň maýadarlaryny çekmek, daşar döwletleriň ýöňdewarsy tehnologiýalary esaslanýan iri neft gaz kompaniýalary bilen ýödary beýpiti hyzmatdaşlygy giňeltmek babatda bir näçe taşyklar berdi. Hormatly prezidentimiz Türkmenbaşdaky nefti gaýtan işleýän zawodlar toplamyna öndürilýän polipropilen örtükleriniň täze görnüşleriniň milli ykdysadiýetimiziň dürli pugdoklaryna işçiň peýdalanýanlygyny belläp, ýurdumyzda dürli görnüşli we Türkmenistanyň hemde daşar ýurtlarda uly istek bildirilýän dürli görnüşli neft himiýa önümleriniň öndürilýän mukdaryny köpertmek hemde görnüşlerini artdyrmak meselelerining wajypdygyny öňçekdi. Şonuň bilen baglykda hormatly prezidentimiz vice-premier bir näçe anyk tapşyryklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Urad Gelliýew gözükçü edýän düzümlerini şuýlyň 5 aýyna ýerine ýetirilen işleriň netijeleri barada hatabat berdi.
O etnaga toplum boyunça önüm öndürmeň müçerleriniň üstepkini geçenliň degişli döwürlen deňişlerlerine 3'ten 18 götürme deňmelli. Şeýlikde Obagjylyk we Daşky Şogormak Ministrligi boyunça bir görkezji 3'ten 19 götürme. Tuğuçylygy baradaky Döwlet Komiteti boyunça üstepkini 2'den 10 götürme. Türkmenatlary Döwlet Birleşigi boyunça üstepkini 3'ten 18 götürme deňmelli. Oba we suwçylyk boyunça şeýlik hem yerleriň meliorativ ýagdaýyny gowrandyrmak, suwuş yerleriniň tuğupçynçylygyny ýola goýmak babatda döwlet maksatnamalaryna gözeň tutulan deskalaryň gurulşygyna gönükdirilen maýy goýumlaryny öýleşdirmeň meýilnamasy 127,11 göterim berjaýdyly. Hormat Prezidentimiň garamagına ýurdumyzyň ministrlikleri, budaklaryň duranyş idaralary, häkimlikler, idara kärhanlar tarapyndan yer böýleklerini hemişelik we wagtlyň ulanmak boýunça teklipler hüderlendi. Hormat Prezidentime de hatabat dinlep şeýle diýdi. Orada Elif. Şu yolumuz boyunca näçe galla, näçe paýta anlar diýilip hem çaklamalardy. Arada işlemde, felçerinde hatabatyny berin. Näme häzir ekin meýdanlarynda ýetişdirilen galla hasaly köpçülükden ýygnalyp başlandy. Orak hem mevsumlyk gysga wagtda. Gallanyň hem ýetkizine ýol bermeýän ýokary derejede geçirmeli. Mevsumda tehnikal hem böktünçü işletmeli. Gallaçy kärençiler bilen hem hazaplaşyplar öýe wagtynda geçirmeli. Şoň orada. Tabii. Gödöşükle edilen produktlaryň ýol başçylary bilen etraplarda hem ýygy-ýygydan olup Dayhan birleşiklerin hem iyisini, oron hem alıp barışını yerine görmeli. Gerek olsa hem onlara zerur olan ehlem kömegi vermeli. Soňra Ministrler Kabinetiniň başçynyň ornasary Üwedow gödöçüge diýen ulag we aratnyşyk ulganlaryna şu ýylyň ýanwar-maý aýlary aralygyna ýerine getirilen işleriň netijeleri barada hatabat berdi. Hatabat döwründe şu toplum boýunça hyzmatlary ýerine ýetirmegiň hemde önüm öndürmegiň meýilnamasy 117,11 göterim ýerine ýetirildi. Türkmen Demir Ýolları Agentligi boýunça öz işlepkini 104,10 göterme, Türkmen Awtologlar Agentligi boýunça 136,17 göterme, Türkmen Deňiz Derýa Ýolları Agentligi boýunça 152,16 göterme, Türkmen Aragatnaşyk Agentligi boýunça 108,10 göterme barabar boldy. Hatabat döwründe Türkmen Howa Ýolları Agentligi boýunça degişli işler geçirildi. Ulaglaryň ýakly görnüşleri boýunça ýük taşymagyň meýilnamasy 102,17 göterim, ýük dolanşygy boýunça 104,18 göterim ýerine getirildi. Hormat Prezidentime de hatabat dinlep şeýle diýdi. Evet. Ýa-da-ki döwürde uly kampaniýadan näme maliýe ýagdaýynyň durnukly bolmagyny gazanmak esasy wezipe bolup durýar. Koronavirus bilen bagly ýagdaý tamamlanýança olaryň ünlüktüz hem işlemeğini üpçün etmek, öğren hem bir mühim vazipedir. Zahmet haklarını tölenmek, mali hem borçlarını yerine getirmek için seri iştedir. Olur yani Allah hem kampanyaları gollap durmalı. Yurdumuzda elektron hem senaatini döretmek koyunca işler hem başlandı. Yani entak Muharrem'den bu işler yeterli tepkini hem alıp barmaya. Bir ilkinci navatta hem hünermenler yetneşçili ulanmak. Naşon orada dedim. Bir yağdayı bek tercerinde hem işleri talavalar yola koymak için zerur çareleri görüm. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornasary Durduliýew gödöçüge diýen düzümlerini gurulşyk senagat we energetika pudaklaryna Türkmen Hime Döwlet Konserniне paýtagtymyň häkimligine şu ýylyň 5 aýyna ýerine getirilen işleriň netijeleri barada hatabat berdi. Ýylyň başyndan bäri gurulşyk senagat toplamyna ölümçük we hyzmatlary ýerine getirmek boýunça meýilnama 130,10 göterim ýerine getirildi. Şunda ýetiştepkini 118,12 göterme deň boldy. Gurulşyk we Binagarlyk Ministrligi boýunça hatabat döwründe işleri ýerine getirmegiň meýilnamasy 108,19 göterim berjaýdyly. Öz tepkini geçenliň degişli döwürlen deňişlerine 100,10 göterme barabar boldy. Tenagat we Gurulşyk Ölümçügi Ministrligi boýunça önüm öndürmegiň we işleri ýerine getirmegiň meýilnamasy 124,16 göterim ipsin edildi. Öz tepkini 119,5 göterim ýerine getirildi. Hatabat döwründe energetika ministrligi boýunça öndürilen önümleriň ýerine getirilen işleriň we hyzmatlaryň meýilnamasy 120 göterim ýerine getirildi.
Öňümçük görkezleriniň öz tepkini 121,10 götürme deňmelli. Türkmen Kimya Döwlet Konserni tarapyndan hatabat döwrüne öňüm öndürmeň we hyzmatlary ýerine ýetirmeň meýilnamaty 162,10 götürüm ber jaýdyldy. Öz tepkini 133,19 götürme barabar boldy. Aşgabat şäheriniň häkimligi boýunça ýerine ýetirilen işleriň we hyzmatlaryň meýilnamaty 120,18 götürüm ber jaýdyldy. Hormat prezidentime de hatabat dinläp şeýle diýdi. Durduliyev, Huvanyň asy döwri ýetip geldi. Şoň orada, vilayetlarda, şäherlerde we metraplarda ýanyna garşy hukuklyk düzgünlerini hem ber jaýdylyşyny berk gözetýär. Deshalarda we binalarda ýanyna garşy ulanylýan enjamlaryň, howlullaryň hem de beýlik terişdiriň bardygyny we gurotdygyny hökmany barlamak. Şeýle konsernerlerim, beýlik soğuducam enzamlary ulanmak üçin hem elektr energiýasynyň artykmaç sarf edilmegini azaltmaly. Köçeleri ışıklandırmak, durulýan mahawatları hem gorkalmak, taşytlyk düzgünni üpçün etmeli. Elektrik energetika boýunça içerken halkara taslamalaryň hem durmuşa geçirisine edil odolkos ýaly aýratyn üns bermeli. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornasary Galijew şu ýylyň 5 aýyna gödükçüge diýen söwda we dokma toplumlaryna hem-de telekeçilik ulgamyna ýerine ýetirilen işleriň netijeleri barada hatabat berdi. 2021-nji ýylyň geçen 5 aýyna söwda we daşary ykdysady aratnyşyklary ministrligi boýunça söwda doranşygynyň öz tepkini geçeniň degişli döwürlen deňişdirilerine 109,11 götürme barabar boldy. Ýönürilen önümleriň öz tepkini 109,12 götürme deňmelli. Dokma Senat Ministrligi boýunça geçeniň degişli döwürlen deňişdirilerine nak ýüplegiň öňümçigi 112,14 götürme, nak matalar 101 götürme, tikin we trikotaj önümleri 124,11 götürme, güýen önümleri 100,16 götürme barabar boldy. Türkmen Haly Döwlet Birleşigi boýunça haly önümlerini öndürmeň meýilnamaty 114 götürüm ýerine getirilip 134,5 götürüm üziş tepkini üpçedildi. Döwlet taryhçy mal birjasy boýunça hatabat döwrüne birja söwdalarynyň 120 geçirilip 12.835 şertnama hatap alındy. Söwda senaty darasy boýunça hatabat döwrüne ýerine ýetirilen işleriň öz tepkini 105,5 götürme barabar boldy. Telekeçige berilýän gollawyň netijesinde Senatçylar we Telekeçe birleşmesiniň agdalary ýurdumyzda öndürilýän owagçylyk we adyk önümleriniň möçürlerini artdyrmaga işe gatnaşýarlar. Şol önümleriň öndürilişiniň öz tepkini değişiklikde 126 götürme hem-de 106,16 götürme barabar boldy. Hormat prezidentime de hatabat dinläp şeýle diýdi. Galijew, bir sarf edilýän garyplyň öndürişini arttırmak boýunça işleri dowam etmeli. Hem howan hem asy döwri ýetip geldi. Şoňra da doňdurmany ýa-da miýe mahsullaryny köpräk öndürmeli. Olar hem tarşyk berşim ýaly telekeçiligi mestirmegi howslandyrmak hem maksady bilen ykdysadyýatyň hem hususy boýdugyny hem döwlet gollawyny bermek boýunça nowatda hem çäreler taýýarlamak. Keçen orta telekeçiligi aýratyn hem siýagatçylyk iş bilen meşgul bolan kärhanlaryň mali maddi enjamyna taýdan ýardam bermek hem gözegini tutmaly. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornasary Mehmedowa gödükçüge diýen düzümlerini şu ýylyň 5 aýyna ýerine ýetirilen işleriň netijeleri barada hatabat berdi. Hatabat döwrüne şansylylar münasibetli dörejilik bäsleşikleri, medeni şäherler, sergiler, duşuklar, wagt netihat işleri, täze deskalaryň açyş dawrlary geçirildi. Türkmen Döwlet Neşriýat Gullugyna ýylyň başyndan bäri önüme öndürmeň meýilnamaty 115,19 götürüm ber jaýdyldy. Döwlet maksatnamalaryna medeniýet ulgamy üçin meýilleşdirilen şäherleri üstünlikli amala aşyrmak boýunça zeruri işler ýerine getirildi. Şeýle hem hatabatyň çäklerine ýurdumyzyň dürli gurlarda gadanýan ägir tuly üstünliklerini giňden beýan etmek boýunça köpçüliklerin habar berişlerine ýerine getirilen işler dünýäniň öňdewarjy tejribesini işiň ornaşdyrmagyň mümkinçilikleriniň peýdalanşy barada aýdyldy. Hormat prezidentime de hatabat dinläp şeýle diýdi. Mehmedowa kagazda çykarylýan gazet jurnallary indi elektron görnüşine çalışmagy işçiň dowam etmeli. Bu urda zirwem hünärmerler taýýarlap redaksiýalyň hem işgär wezipe sanawyny keskitlemeli.
şeylem, mühim vazife olan sağlık saadeti geçmek boyunca hem alıp baran işleri beyan etmeye hem devam etmeli. Tomuz din jarşylar maňly köpçülükiň hawar beşem teristlerine hazam bir çağlar yani yaşlar üçin bir gyzykly hem gepleşikler köprek taýýarlamaly. Garaşylyň 30 ýyllyk şanly bayramy Türkmenistan parahasylygynyň şmaň watan diýilip alan edilen ýyllanmaly çäreleri geçirmek hem işlediň üst merkezinde bolmaly. Soňra Ministrler Kabinetiniň başçylygynyň ornatary Gelin Ýazyw gözegçi edýän düzümlerini şu ýylyň geçen 5 aýyna ýerine ýetirilen işler barada hatabat berdi. Degişli döwürde ýaş nesli watançylyk ruhuny terbiyelemek görelgilerine esaslanýan okuw terbiýeçilik işlerini kämilleşdirmek boýunça çäreler amal aşyryldy. Ýurdumyzyň bilim idaralary üçin okuw kitaplarynyň we okuw gollanmalarynyň 70 ýaş görnüşini eşredildi. Ýokary okuw mekdepleriniň talipleri hemde orta mekdepleriň okuwçylary halkara ders beýasçyklaryna üstünlikli çykyş etdiler. Asabat döwrüne halkara guramalarının wekilleri bilen birlikde alim bilim meseleleri boýunça okuw hemde alim maslahatlar ýokary derejede geçerli. Şeýle hem ýurdumyzyň bejerç ýöňnäş edarlaryna kesellerin öňüne almagyň we bejermegiň täze surlaryny amaly lukmançylyga ornaşdyrmak boýunça toplumlaryň çäreler dowam etdi. Talygy öreşligimiň maddi enjamyň binýadyny munun meýlekde pugtlandyrmak maksady bilen ýokary tezlikli dünýä ýüngüne laýyk gelýän häzirki zaman tehnologiýalar bilen üpsünedilen lukmançylyk dikuçarlary halkyň hyzmatyna berildi. Döwlet maksatnamasyna laýyklykda ýaşlar baradaky döwlet siýasatyny üstünlikli amala aşyrmak, üsüp gelýän ýaş nesli sport söýmek, dähmete hormat goýmak ruhuny terbiýelemegiň bütüni ulgamyny kämilleşdirmek, kesellerin öňüne almakda beden terbiýanyň we sportyň mümkinçiliklerini netije peýdalanmak maksady bilen berүү şertleri düretmek boýunça degişli işler geçirildi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp şeýle diýdi. Gelin ýaly. Näme? Häzir okuw ýyly tamamlandy. Şoň orada ýokary orta hüner okuw mekteplerine giriş emtinalaryndan başga da täze okuw ýylyna gowy taýýarlyk görmeli. Ýokary orta mekteplerine ýeňil hemde düýüpli awatlaş işlerini hökmany geçirmeli. Din jarşyma sağlaş merkezlerini çağılan hem tomutky dinç arasyn hem talabalar guramaly. Ýöne hökümetiň bilim işgärleri bilen boljak maslahatdan hem düýüpli taýýarlyk görün. Bir maslahatda biz bilim ulgamyna geçirijek nowatdaky özgertmeler bagly hem soraglary sereder. Bir çärelerin ähline gowy taýýarlyk görmeli hem ýokary okuw mekdeplerine giriş synawlaryna jemgyýetçilik hem gözegçiligini üpçün etmeli. Ähli mekdeplerde fan ulgam boýunça täze okuwlary guramaly. Bu urda hem Alamlar Akademiýasyna esas hem orun degişlidir. Soňra Ministrler Kabinetiniň başçylygynyň ornatary Daşary işler ministri Meredew şu ýylyň 5 aýyna Daşary işler ministrligi tarapyndan geçirilen işleriň jemleri barada hatabat berdi. Garaşda da bitarap Türkmenistanyň daşary syýasy uruny ýygyderli amal aşyrmak, döwlet başlarymyzyň ýöňde goýan geziplerini durmuşa geçirmek maksady bilen degişli işler geçirildi. Halkara hyzmatdaşlygyny ösürmekde ýokary derejedäki öýdary saparlar, duşuklar we gepleşikler aýratyn orna elýär. Şonuň bilen baglykda ýurdumyzda Özbekistan Respublikasynyň prezidentiniň hemde Russiýa Federasiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň prezidentiniň taparda bolanlyklary bellenildi. Asabat döwrüne Sanly Omarkaly Türkmenistanyň prezidentiniň Owganistan Islam Respublikasynyň we Azerbaýjan Respublikasynyň prezidentleriniň duşuklary geçirildi. Milli lidermede iqtisadi hyzmatdaşlyk guramasynyň 14-nji sammitine, türki dilli döwletleriň hyzmatdaşlyk geňeşiniň maslahatyna, Birleşen Milletler Guramasynyň durnukly ösüş meseleleri boýunça ýokary derejeli maslahatyna gatnaşdy. Ýylyň dowamynda Türkmenistanyň prezidentiniň daşary döwletleriň başçylarynyň bir näçesi bilen telefon arkaly gepleşikler geçirildi. Türkmenistanyň daşary işler ministrliginiň ury boýunça ýygyderli maslahatlaşmalar geçirildi. Merkezi Aziýa döwletleriniň we Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň ministrler derejesindäki nowatdaky duşugy hemde Merkezi Aziýa Hytaý ýurtlarynyň daşary syýasat idaralarynyň ýol başlarynyň ikinji duşugy rolly. Türkmenistanyň daşary ykdysady gatnaşyklaryny giňeltmek boýunça ýygyderli çäreler geçirilýär. Asabat döwrüne iki tarap bilen hökümetary toparlarynyň we beýleki degişli düzümleriň çäklerini nowatdaky duşuklar, daşary ýurtlaryň işewur toparlarynyň wekilleri bilen gepleşikler geçirildi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp şeýle diýdi. Meredew
Yurdumuzun hem daşa yurtlarının, hükümet vekilliklerinin halkara saparlarına düýüpli hem taýýarlanmaly. Garaşdyrylmagyň 30 ýyllyk ýubileyine, yurdumuzun hem ýeşilik hem bir taraplyk bayramyna bağışlanan halkara maslahatlaryna hem beýleki halkara hem çärelerine gowy taýýarlyk görmeli. Egerde koronavirusdan bagly ýagdaý mümkinçilik berse, onu 12 dekabrda geçirecek ähli bayramçylyk çärelerine gatnaşar ýaly diplomatlaryny çağırmak meselesine de seyretmeli. Hemen diýip bolşýarlyk bayramçylykdan soň olar bilen duşuk hem geçirmeli gözüňde tutýan hem bir duşukdy. Daşary siýasatymyzda bir ýakyn näwrde çözülmeli. Soraglary hem öňde durýan wazifelere de seyreder. Häzir şeýlemen sowda ykdysady we ilmi tehniki hyzmatdaşyk goýunça bilelikdäki türkmen täjik hökümetdara toplarynyň türkmen bölüniň düzümini hem tasdiklamak hakynda hem karara da gol çekýär. Hormat prezidentime de degişli resminama gol çekip, onu Sanul Gomarkaly vice-premier uğratdy. Soňra döwlet başlarymyz meclise gatnaşyra gildenip, şeýle diýdi. Hormatly minister kabinetining ağlarları. Meclisimizi cemlemek bilen ýagny şu ýylyň geçen 5 aýynda alyp baran işleň netijeleri dünýä ykdysadyatyndaky çylçyrmy ýagdaýlara garamazdan döwletimiziň depkinli hem ösmegini dowam edýändigini görkezýär. Men bilen daşary siýasatymyz olurky ýaly Birleşmiş Milletler Guramasy hem beýleki halkara guramalar bolan Ýewropada howpsuzlyk hem hyzmatdaşyk guramasy, Ýewropa Birleşigi, Şanhay hyzmatdaşyk guramasy, Garaşa döwletleriň arkalaşy, ykdysady hyzmatdaşyk guramasy bilen hem giň gerimli hyzmatdaşyk etmäge gönükdirler. Ýurdumyň ykdysadyýatynyň ötüşinde gazanılan depkin durnukly saklanýar. Bir kabul eden ähli durmuş hem maksatnamalary üstünlükle durmuşa geçirilýär. Hökümetimiziň hem halkymyzyň guramaçylyk hem iş netijesinde ýurdumyzda jemi hem içerki önümiň ötüşi geçen 5 aýyna 6,1 götürüm meşhurdy boldy. Näsenagat defalary, ýaşaý jaýlary, çağlar bağları, mektepler, dukanlar, beýleki defhalar hem belinen meşhurdy gurulup ulanmaga berildi. Kabul edilen meýlanmalarymyza laýyklykda energiýa serişdirmeli, dünýä baglarlaryna diversifikasiýa ýolu bilen ýermek hem siýasaty üstünlükli dowam edýär. Hormatly minister kabinetining agzalary bir şeýle üçin umumy wazifeleri kesgitdi. Endi bir wazifeleri bir gyşarnykly ýerine ýetirmegni gazanmalydyr. Men hem belläp geçmeýäli biziň esasy wazifemiz halkymyň ýaşaýyşyň durmuş derejesini has hem gowlanylmakdan awaratdyr. Şoň üçin hem siz ýuny aýyna ähli welaýatlarda saparda bolmaly, galla gurugynyň hem alyp baryşyny, durmuş hem maksatnamalaryň hem amala aşyryşyny ýerine hem baryp görmeli. Ýuly aýyna hem minister kabinetining hem giňişliň bir meclisini geçirmek hem häzirden taýýarlyk görüp başlamaly. Men bir meclisde şu ýyl 6 aýyna hem alyp baran işleň hem netijelerine Äserde hem ykdysadyýatynyň ösüşini serjerip ýol başlanan alyp baran işlerine de bir baha berer. Siz gödökçilik edýän puwdoklaryňyzyň hem ulgamlaryňyzyň ýol başlar bilen maslahat geçirirsiniz. Maslahatda geçen 5 aýda alyp baran işleň netijelerini aýal maslahatdaşar. Sanly Ulgamarkaly'e geçirilen ministrler kabinetiniň meclisinde başga da bir näçe möhüm meseleler garaldy. Olar boýunça degişli çözgütleri kabul edip, hormatly prezidentimiz meclis jemledi. Minister kabinetining agzalary biz şunuň bilen Sanly Ulgamarkaly minister kabinetining meclisini geçirip gutarýar. Men esasy
Sizin gereğinizde bir can sağlığını, maşgala vatançılığını, bir karar vatamızın bundan beylekte güllap etme uğrundan alıp barayan işlerinizi dengem ulu üstünlükleri arzu ediyor. Sağ olun. Indi bolsa Türkmenistan prezidentinin gol çekeni resmi nämet bilen tanış edýäs. Türkmenistanyň Täjikistan Respublikasynyň arasynda hyzmatdaşlygy munun beläge sürmek maksat bilen Türkmenistanyň prezidenti karara gol çekdi. Resmi näme Sewda ykdysady we ilmi-teknik hyzmatdaşlyk boýunça belelikdäki Türkmen Täjik hökümet aratypyrynyň Türkmen böleginiň düzüme tasdiqlandy. Häzir bolsa hormatly prezident bilen garaşşydy hemişelik bir Türkmenistanyň daşky uşagy gorumak ulgamynyň işgärlerini iberen gutlaw bilen tanış edýäs. Hormatly daşky uşagy gorumak ulgamynyň işgärleri, edi watandaşlar. Sizi ýurdumyzda Türkmenistan parahaçylygyň we danışmagyny watan ýerip alandyran ýylda giňden bellenýän daşky uşagy gorumanyň bütün dünýä münasibetli tüý sürekden otlaýan. Tebigaty urun söýgü Türkmen halkynyň durmuşynyň däpde sorlarynyň hemem medeniýetiniň içinden erşarga şolup geçýär. Mehriban watanymyzyň gözel tebigatyna aýoğly çemberleşmek, ony goramak, ýürelgleri halkymyzyň aňyna urnaşyp, ekologiýa meselelerini oňun çözmegiň öz boşly täýärlerini kemal etdiripdir. Ýurdumyzyň bedew wady bilen ösmek hemem halkymyzyň arasy daşky uşagda ýaşama uruna geçirilýän taryhy özgertmeler, edil diýarmyzyň gözel tebigatyny gorap saklamagy, oňy ösümlik hemem haýwanat dünýäsini baýlaşdyrmagy, şeýle almat haýdan giň işleýän öwrenmäge uly mümkinçilikler döredýär. Berqarar döwletimizden bagtýarlyk döwründe garaşdyrmydan şanly 30 ýyllyk bayramynyň belenilýän ýylynda Türkmen halkynyň milli gymmatlyklary täze öwüşgünde hatam davarlanýar. Edil watandaşlar, daşky uşagy gorap saklamak ulgamyny ata-babalarymyzdan gelýän milli däpde sorlanmady bugünkü güni hatam kemilleşdirilýär. Ýurdumyzda her ýylda geçirilýän ähli halyk bagy ekmek davarlary, ýurdumyzyň bagy we sanlygy öwrünmegine, hemem halkymyzyň gözel tebigatymyza bolan söýgüsiniň artmagyna uly ýardym edýär. Häzirki döwürde ýurdumyzda ekologiýa awadançylygyny üpçün etmek, howanyň üýtgemegi barada Türkmenistanyň milli strategiýasyna hemem milli tokoy maksatnamasyna öňde bolan wezipelere üstünlikli durmuşa geçirmek, ýurdumyzyň ösümlik we haýwanat dünýäsini baýlaşdyrmak, gözel tebigatymyzy aýogly saklamak boýunça döwletimiz tarapyndan maksatnamalaryny işlere aşyrylýar. Uly maksatlary nazarlayan bu işleň netijesinde paýtagtymyz Aşgabat şäheriniň daş döwrüne hemem welaýatlarda tokoy zorluklarynyň çäkleri barha giňelýär. Hadar diňdeniň temiz howaly kenaryna dürdilen awada milli täýäkçilik dolugunda ýerleşmemiň hemem daşar ýurtly mehmanlaryň diň jalmagy, bu ýeriň öz boşly tebigy eretiniklary bilen tanışmak üçin ähli mümkinçilikler dürdiler. Garagumyň jümmüşine dördilen Altınasır Türkmen köli, Garagum sehrasynyň ösümlik hemem haýwanat dünýäsini baýlaşdyrmagy, şeýle tutuş debitini ekologiýa ýagdaýyny goýlandyrmagy oňoýly täsir edýär. Berqarar watanymyzda daşky uşagy gorumak ulgamynyň kanunçylyk bünýadyny hasam berkitmek hemem kemilleşdirmek boýunça da netijeli işler alyp barylýar. Bulugunda gerekli diýen kanunçylygyň kemilleşdirilmegi, ýurdumyzda ekologiýa hemem daşky uşagy gorumak boýunça halkara maslahatlarynyň ýygydyly geçirilmegi döwlet ekologiýa syýasatymyzyň üstünlikli amala aşyrylýanynyň aýdyň subutnamasy. Edil watandaşlar, garaşy Türkmenistany daşky uşagy gorumak babatda umumy adamzat bähitli içeri we daşary syýasaty alyp barýar. Birleşen Milletler Guramasynyň daşky gurşagy boýunça konwensiýalarynyň 14-şyna goşuşmak bilen ýurdumyzda durnukly şuwabatda dünýä jemgyýetçiliginiň öňüne goýulan meseleleri çözmäge düýpli çemereşýär. Bu urda bize Birleşen Milletler Guramasynyň ösüş maksatnamasy hemem daşky gurşagy boýunça maksatnamasy, azyk we owy hujurlyk boýunça guramasy, bütün dünýä ekologiýa ganaty, araly halat etmegiň halkara ganaty, Merkezi Aziýanyň sewitleýin ekologiýa merkezi, Germaniýanyň halkara hyzmatdaşlyk boýunça jemgyýeti ýaly köp sanly halkara hemem sewit guramalary bilen ýygyderli hyzmatdaşlyk alyp barýar. Şeýle ekologiýa awadançylygyny üpçün etmäge gönükdirilen täze başlangyçlar bilen çykyş edýär.
Türkmenistan Birleşen Milletler Guramatynyň Baş Assambleýasynyň mejlislerinde durnukly şoňşa ýokary derejedäki maslahatlarda daşgy uşagy gorap saklamak, su energetika serişlerini aýogly peýdalanmak, hemem ady howpsuzlygyny üpçün etmek, tebigy betbagyçylyklaryň töwekkilçiligini adatmak boýunça başlanýyşlar öňe sürdi. Birleşen Milletler Guramatyna agda ýurtlar tarapyndan kabul edilen durnukly ösüş maksatlarynyň ýurdumyzda üstünlikli durmuşa geçirilmegi biziň bu döwre başlanýyşlarymyzyň iş ýüzünde öz beýan tapýanyna dol şaýatlyk edýär. Birleşen Milletler Guramaty tarapyndan howanyň üýtkemi boýunça täze halkara alalaşygynyň Birleşen Milletler Guramaty bilen araly halat etmeň halkara ganatynyň arasyndaky hyzmatdaşlyk atly kararnamanyň Hadaryaky döwletleriniň başçylary tarapyndan birnäçe alalaşyklaryň kabul edilmegi, garaşy döwletimizden halkara derejesinde öňe süren teklipleriniň kemem başlanýyşlarynyň dünýä jemgyýetçiliginde giň golluk tapýanynyň aýdyň subutnamasydyr. Hormatly daşgy uşagy goramak ulgamynyň işgärleri, ýedi watandaşlar. Sizi daşgy uşagy goramagyň bütün dünýä güni bilen ýene-de bir gezek tüy sürekden utlayan. Size berkcan sağlık, maşgala avadançılığını kemem berqarar döwletimizden bagtyarlyk döwründe barha gülläp ötýän ýurdumyzyň gözel tebigatyny gorap saklamak urunnaky ihlasy kemem tutan ýerle zähmetiňizde uly üstünlikleri arzu edýän Türkmenistanyň prezidenti Gurbanoğlu Berdimuhammedow. Yurdumuzda 4-nji iýunda gallar ona badalyk berildi. Edermen gallaçylaryň ihlasy zähmet netijesinde şu ýyly yurdumyzyň guraýatlaryna bugdoýyň bol hasaly ösürilip ýetişdirildi. Milli ýurdumyzda sanly urgum arkaly 2-nji iýunda geçirilen eş masalyny berqarar döwletimizden bagtyarlyk döwründe Türkmenistany owy hojulyny ösürmek boýunça toplumlaryň şäherleň amala aşyrylýanyny bilemek bilen gallar ony ak pata berdi. Yurdumyzyň ahal, lewak we marol aýatlaryny suyunyň 4-nji iýunda Balkan hem Daşol welaýatynda bolsa 11-nji iýunda gallar ony hem başlamagy ak pata berýär. Hem diýip bolşak hem hormatly ýaşlarymyzdan bolsa gallar ony hem bismillah bilen başlap bermekden hem oly hormat bilen haýyş edýär. Türkmenistan parahatçylygyň onanşmaň watan ýylyna Mehriman Akadamyň ak patasy iltiragly ýaşularyň bismillah bilen bugün köwüne galla uragyna badalygy bermek çäresiniň ilkinji dawarasy ýani o şegerden medeniýet öýündäki maslahatdan başlandy. Onda çykyş edenler ýurdumyzda şu ýyly akally gallaçylaryň türkmeniň ak bugdoýynyň bereketli hasyny ösürip ýetişdirendiklerini, ony gysga wagtda ýetkizip ýonamagyň şuň köwüniň gaýra goýulmasy wezipetsigini aýdyldy. Soňra ýani o şegernäki milli ak bugdoý muzeýine gedelenç kuruldy. Ulayta galla urana bismillah etmek dawratyny adnazylar soňra bu çärenin geçiljek ýerine ak bugdoý etrawynyň awadan daýhan birleşiginiň ak ikindi meýdanyna geldiler. Bu ýerde dawratnazylar dili tenali iltiligli ýaşularyň baş bolmagyny, adymy hem müdümi ahal ýaýlasyna bu ýyl kışany ýylyň bugdoý uragyna bismillah etdiler. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi enzilni munzilan mübarekan ve ente hayrul munzilin. Ediz Allah'ım Türkmenistan parahatçylygyň we onanşmaň watan ýylynyň bu mübarek sehetli gününde hormatly Hazar kadamyzyň galla oragyna beren ak patasyna ruhlanyp galla oragyna girişýän bereketli ahal welaýatymyzyň zähmetkeş daýhanlaryna bawa daýhan ýar bolup Dawud peýgamber howandar bolsun. Ediz Allah'ım özüň gallamyzyň bereketine bereket goşup daýhanlarymyzyň ihlas bilen ýetişdiren guş-gursak ak buğday dänelerini isripsiz ýygnap döwlet ammarlaryna tawsyryp galla borçnamalarymyzy uly üstünlikler we ýeňişler bilen ýerine ýetirmekli müýesser eyle. Goý dünýä dursun. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe ähli halkymyzy bir başa jemläp bilen sepkitleri alyp barýan gahrman prezidentimiz dursun. Goý dünýä dursun. Merdana türkmen halkymyzyň dowamaty dowam bolsun. Goý dünýä dursun. Ediz watanymyz Türkmenistan dursun. Amin. Ya Rabbil alemin. Allah. Harmanyňyza bereket, çäjiňize bereket. Soňra hatar duran kuwatly kombaýnar bugdoý uragyna köpçülikleňge ýertiler.
Sonra kuwatly galla orucu kombaynlara nowat berli. Aňarsına bersine göz etmeýän görsem gözüňi dokundurýan bugdoýly meýdanyna kombaynlaryň sağlaşly obady ruhy dünýäni galkyndyryp, ırsgal bereketli, esletli zamanamyz üçin Mehriman Akadamynyň adyna aýdylýan alkyş sözleri kalplara dolly. Bir yerde kuwatly kombaynlaryň sağlaşly işlemekleri netijesinde gysga wagtyň dowamyna goşgorsak altynsaw däneleriň ilkinji tonalary peýda boldy. Doýgun goşgorsak dänelleri synanyňda gallaçy Babaday hanlaryň arly ýylky azabanyň ýene topraga ıhlatynyň ýerine düşendigini sutnamasyna gurlýar. Mehriman Akadamynyň Babaday hanlarymyza berýän ähli taraplaryň kömek gollawlary, ýokary öňdüjlükli çänikler, bol hasyl berýän tokum, dökün, suw we beýleki zerur zatlar bilen dol üpçün edilmegi netijesinde ahally gallaçy kärinçiler şu ýylda bol galla hasylyny kemale getirdiler. Galla uragyny gysga wagtda we ýetkisiz geçirmek maksady bilen bu möhüm işe hormatly prezident bilen Babaday hanlarymyza alyp beren kuwatly galla orucu kombaynlarynyň ýük awtoologlarynyň ençemezi bökdönşi ulanlar. Dawarada welaýatyň medeniýet we sunat işgärlerini çykyşlaryna ularyň berli. Bir ýerde ýokary kende ýagnanan aýdymlar, tans we folklor topolarynyň çykyşlary merdany gallaçylarymyza bu ýysanjyň senatyna gurly. Olaryň belen joşgyn bilen ýerine ýetiren aýdym saýlaryna hormatly prezidentimizden parasatly başdanlygyna bede wady bilen öňe barýan güneşli diýarymyzyň ýurdumyzyň baş baýlyklarynyň biri Daýhanyň Rysgal döwleti bolan Türkmeniň ak buğdoýunyň hemde ýeni toprak bilen ykwalyna baglan Babaday hanlarymyzyň tutan ýerli dähmetiniň tarypy ýetirli. Dawaranyň gurulan ýerine hatara dikilen bezemen ak oýlaryň ýanyna nepi türkmen hallar düşüren meýdançyda dutarçylar topornyň şirn uwaly bagçylarynyň ustatlyk bilen ýerine ýetiren türkmen halk haýdymsalary bu çäre milli uwuşgynçaýdy. Çärede gadymy Suudiýet gaty jykyryň görkezilmegi milli mirasymyza goýulan sarpanyň aýdyň nişany boldy. Zähmetsewer ata-babalarymyzyň aňky meýdanlardan ýygna bolan buğdoý hasylynyň emele gelen harmanlary eli bilen sowurmak ýaly has gadymdan gelýän daýhançylyk däpleriniň iş ýüzünde berja edilýän synnamak hasa täsirli boldy. Ahal vilayet polisiýa müdürlüğiniň ýol gözetçilik gullugynyň şeýlede ýanyň howpsuzlygy bölüminiň uramany geçirilenmezligi hem işçiň käsete wesenni. Bir yerde welaýatyň oba hojalygyna daxily idara kärhanalaryň, oba hojalyk çänikleriniň, buğdoýyň köp hasyl berýän tokumlarynyň ösümliklere ziýan merjilere garşy unanylýan serişdeleriň, çörek we çörek önümläriniň sergileri köpleriň ünsüni özüne çekdi. Buğdoý oragyna geçilen meýdanyna sege salymda täze buğdoý hasylynyň dolan kombaynlaryň ýükü, galla daşamaklygy ýürütülýän awtoologlary goýulyp, ilkinji galla hasyly bilen galla kabul ediş nokotlaryna sary ýoly düşmekleri ajaýyp görnüşler emele getirdi. Ruhawat galla önümler kärhananyň derwezesinden uly dawara bilen giren ak buğdoýly ulaw kerweniň bu ýere getiren täze hasylynyň agramy çekildi. Bu ýerde häzirki zamanyň kämil injamlary we tehniklerle üpçün edilen barlykhanada buğdoýyň täze hasyly gözden geçirildi. Dawaranyň dowamyny atlanjylar hormatly ýaşullar bilen bu uly kärhananyň önümçilik toplamyna buğdoý hasylynyň gaýtadan işlenişiniň ýagdaýy bilen iş ýüzüne tanış boldular. Kärhananyň dünýäniň iň kämil tehnologiýalar oturduran önümçilik bölümlerini buğdoý hasylynyň gaýtadan işlenmegi netijesinde taýýarlanan ýokary hili un, unas, çörek we çörek önümleri bu ajaýyp görnüşli synan ileşlemizde ýatdan çykmajak täsir galardy. Bir yerde täze hasylynyň ilkinji tonalarynyň tawsylmagyna başlanyp guralan dawarada sunugat işgärlerini çykyşlary dawaranyň baýramçylyk ruhyny hasa belende götürdi. Onda bu ýysançlaryň ýerine ýetirilen anlatlara ýaňsalan aýdym saýlarda, tanslarda hemde folklor çykyşlaryna bede wady bilen öňe barýan ata watanymyzyň, milletiň arkadagy hormatly prezidentimiziň amala aşyrýan ýurt bäxtwetli sahawatly işleriniň bereket çeşmesi bolan ak buğdoýyň wasfy belenden ýetirildi. Orak mögteminiň ilkinji gününde buğdoý oragyndan boşan ýerleriň samanyny ýygnamak ýyzy süre bolsa, gije gündüzden sürüm işlerine girişilmek bolsa, welaýatda geljek ýylyň hasylynyň aladasynyň hut şu gününe edilýäniniň gowunurjy gubanamaty boldy. Harmanyň da bereket. Ahir welaýatynyň Edirmen Babaday hanlary. Men ahal welaýat Göktepe tarapyndan şäherçiniň ýaşaýjy Kakabay söýünüp. Häzirki wagtda gallaçy Babaday hanlary düşün iň jogap fäli mögüm buğdoý ormuna başlanýar. Hormatly prezidentimiz Atababa däpde surumda eýerip bu döwletli işiň bysmyllatyny etmekligi hormatly ýaşulary tawsyryp ak patasyny berdi. Raýatlarymyň asuda bagtyar durmuşda ýaşamagy ihlas bilen işläp ene toprakdan bol hasyl almaga döret beren mümkinçilikleri üçin gahrman arkadagymyza köp sawatlar aýdýar. Hormatly prezidentimiz jany sag, ömür uzak tutýan
tutumlu işleri elmeden aravaşlığı etmedin. Harmanına bereket, kahraman arkadamı, harmanına bereket edirmen Babaday hanlar. Mehriban arkadamydan ak pata bermegi il sarpaly ýaşullaryň bismillahı bilen galle oraguna başlamak barada beren tawsyra boýunça Lewat vilayatyna da tejribe maslahaty geçirilip, galle oraguna badalga berildi. İlki bilen owa gojuluk işgärler üçin ören wajyp we jogapkärli mögsümde öňde duran möhüm wezipeleri durmuşa ornaşdyrmak, galle oragyny gysga wagtda ýetkisiz we guramaçylykly geçirmek boýunça Lewat vilayat häkimligine maslahat geçirildi. Maslahatda galle oragyny ýokary guramaçylyk derejesine geçirmek, oň üçin döredilen ähli şertlerden ýerlikli peýdalanmak, arkada prezidentimiň alyp beren ýokary öňürjilikli, kuwwatly galle ýygnaja kombaýnlaryny bökdönşik we netijeli ulanmak ýaly wajyp meseleler aral maslahatlaşyldy. Soňra galle oranyň tejribe maslahaty Çerji we Turanyň Watan Daýhan birleşiginiň bugdoýly meýdanlaryna dowam etdirildi. Bir ýerde aňyrsyna wäsine göz etmeýän rysgal bereketli peller, arkada prezidentimiň Babaday hanlarymyza alyp beren kuwwatly galle orjy kombaýnlarynyň galle hasylyny watan harmanyna daşamak üçin niýetlenen awta ulaglaryň uzyn hatarlary töwerege aýratyn gözellük çaýyp, owa adamlarynyň gahraman ýakadamyda bolan bu ýsonjyny hasam artdyrdy. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi enzilni munzila mübareke ve ente hayrul munzilin. İzid Allah'ım Türkmenistan parahatçılığın ve anasman vatanı yılının bu bayram ayının ana gününü haza arkadağımızın gallı orogunu beren ak patasından ruhlanıp gallı orogunu ulu ruhu velentlik bilen guramaçylykly işe girişen Lewap vilayatimizin zahmet söýür halal zahmetinin nurundan döwlet tapyan edermen gallaçy daýhanlarymyzyň gallı orog mögsümi gutly mübarek bolsun. Goý dünýä dursun, berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ähli halkymyzy bir wese jemläp belen sepkitli alyp barýan gahraman prezidentimiz dursun. Goý dünýä dursun, merdany halkymyzyň dowamaty dursun. Goý dünýä dursun, zan watanymyz Türkmenistan döwletimiz dursun. Amin ya rabbil alamin. Allahu ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Harmanymyza bereket, şäherimize bereket. Hormatly prezidentimiň Babaday hanlarymyza berýän ähli taraplaryň kömek gollawlary, dökünsi we beýleki zerur bolan şertler bilen dol üçin edilmek netijesinde Lewaply gallaçy kärineçiler şu ýylym gallanyň bol hasyny kemale getirdiler. Galle orany gysga wagty we ýetkisiz geçirmekli üçin vilayatda zerur bolan ähli şäherleriň görlendigini bellemek ýakynmydyr? Arkada prezidentimiň dünýäniň iň ösen döwletlerinden Babaday hanlarymyza alyp beren kuwwatly kombaýnlarynyň öňürjilikli we bökdönşiz işlemekler üçin şeýle-de ýygnalan galle hasyny kabul edişini okotlaryna bökdönşiz daşalmak üçin zerur bolan ähli şäherleriň görlendigini bellemek möhümdir. Bu olsa 130.000 hektar ýere ak buğday ekip ondan 310.000 tonna galle hasylyny almaklygy meýilleşdirilýän Lewaply Babaday hanlaryň ardyly maksatlaryna ýetjekdiklerini önemli berkidýär. Giňeş maslahatda vilayata polisiýa müdürlüğiniň ýangyn howpsuzlygy bölüminiň we ýol gödäwçilik gullugynyň işgärleriniň oraq mögsüminde ýangyn howpsuzlygy we ýol kereketiniň kadrlaryny berja etmek boýunça anyp barmaly işler barada geçiren maslahat şäherleri täsirli boldy. Bir ýerde medeniýet we sunuda saatlarynyň çykyşlaryna da giň gerim berli. Gahraman akademiyanyň başda durmagyna garaşdyr. Hemişeli bir tarap diýarymyza ýetilýän bilen sepkitler, döwletli döwrany wesenýän arskal bereketli türkmen dünýäsi, türkmen topragynyň gudraty bolan ak buğday barada ýerine ýetirilen aýdymlar, esletli zamanamyň sinasy bolup alyslary ýaňsarly. Hataradykilen agoýlaryň töweregine gurnulan ekin meýdanlaryny suwarmakda ören uly ähmiýeti eýi bolan Jakar çeşme suwly goýu bilen tanışmagam. Oňatmazlarda ören täsiri boldy. Bu ýerde gurnulan hareketme wagty dinç almaklygyny ýetlenen meýdan düşülgesi, bagşa sadanlaryň çykyşlary, ýaş suratkeşleriň çekýän suratlarym bu dawra aýratyn rewşaýdy. Kuwwatly kombaýnlaryň bereketli buğday pellerine sağlaşyk işlemekler netijesinde goşgorsak altyn saw däneleriň ilkinji tonlary peýda bolup, olaryň ýürüten ýetlenen awta ulaglara goýulýan pursatlary arskal bereketli zamanamy üçin gahraman ýakadamyda bolan çeksiz hoşallyk duýgularyny kalbyňa doldurdy. Soňra Mehriban akademiyanyň alyp beren awta ulaglarynyň uzyn kerweni şu ýylyň galle hasynyň ilkinji tonlaryna ýükün tutup galle kabul ediş bölümine ugrady. Türkmenawadyň galle önümler kärhanasynda ak buğdaýly kuwwatly ýük awta ulaglarynyň kerwenini milli däplerimize görä hormatly ýaşullar, mehrim eniler, medeniýet we sunugy işgärleri garşy aldylar. Bir ýere ýygnanan bagtyar raýatlarymyň şowkuryny el çarpışmalary arasynda ilkinji buğday hasyly watan harmanyna tawsyrly.
Dawaral çäherede çykyş edenler dördülen şertler mümkinçilikler üçin Mehriban Akademiyada alkyş hem hoşalyk sözlerini aýtdylar. Bu ýerde medeniyet bolsun goda suwatlarynyň ýaýwanlanan daýhançylyk kärni janlanýan edebi saly kompozisiýasy, rysgal bereketli, döwletli döwrany zamanamyzy Mehriban Akademiyanyň mukaddes ýörelgilerini wasp edýän belenten ýanglanan aýdymlary, tansy folklor toparlanyň joşgyny çykyşlary esleti döwrümizden ajaýyp kesip bolup, bugünkü toý dawaratyna aýratyn bezek berdi. Ýokary ukrantlygy beslenen dawaralardan soňra ýaşyn näsliň wekilleriniň Türkmenawadyň Galla Önümler Kärhanasyna Galla Oragynyň başlanmagy bilen Galla Ora mögsüminiň bu ýere gelen täze hasynyň döwrewap enjamlarda işlenişine, çörek we çörek önümleriniň sergisine buýsan işlen etmeklerde aýratyn tolgunlygy boldy. Tejribeli kärinçileriň lewap bolan taryh we ülkany öwrenş muzeýine eden gelenişlerem täsirli boldy. Dukanlarymyzda Türkmeniň ak buğdaýynyň unundan taýýarlanan çörek we çörek önümleriniň bolçulugy, desterhanlarymyzyň melemizlik çörekden dolup durmagy, rysgal bereketli bagtyar zamanamyzyň buýsunlurjy hakykatydyr. Ýeri gelenine Galla Oraga geçirilen meýdanlary badawa samandan arasalamak we arasalanan ýerlerde inniki ýylyň hasyly üçin sürüm işlerini geçirilip ýerleri täze mögsüme taýýarlamaklygy giýje günnüligiň esasy badawat amal aşyrylýanyny belli geçmek möhümdir. Harmanyňda bereket. Zähmetýär Lewaply Bawaday hanlar. Men Lewap vilayatynyň Hojambaz etrawynyň ýaşaýjysy, Türkmenistanyň hormatly il ýaşulsy Joran Obatow. Bugün toýlary ulaşýan ýurdumyzda ýene-de bir mukaddes günleriň biri. Onha hormatly prezidentimiziň ak pataty bilen ruhlanan Lewaply Bawaday hanlaryň ýaşullarymyzyň gatnaşmaklaryna çärjiw etrawynyň watandaýhan birleşiginde döwletli maslahat geçirilip Galla Oragyna badalga berildi. Hormatly prezidentimiziň owa adamlary, olaryň eşretli durmuşda ýaşamaklary, halal zähmet çekmekleri, bol hasyl almaklary barady edýän taýsyz tagallalary Bawaday hanlarymyzy hatda galkındyrýar. Bu goldowlar üçin zähmetýär Bawaday hanlarymyz gahrman arka dagymyza tüýt direkden çykýan alkyşlaryny aýdýarlar. Türkmen halkyna bagtyar zamanany, rysgal bereketi, döwletli döwrany bagş eden hormatly prezidentimiziň jany sag, ömrü uzak bolsun, tutýan tutumly işleri, ruwaşlyklary beslensin. Şäjiňizde bereket, gahrman arka dagymyz, harmanyňyzda bereket, edermen Bawaday hanlar. Mara welaýatynyň gallaçy daýhanlarynyň durmuşyndaky iň bir gyzgalyňy döwür bolan buğday oragyny başlanmagy münasibetli. Elki bilen welaýat häkimliginde ýürütme maslahat geçirildi. Maslahatda welaýatyň agykyny meýdanlaryna daýhan ahlasy bilen ýetişdirilen bereketli buğday hasylyny gysga möhletdi. Ýetkisiz ýygnap, döwlet harmanyna taşyrmak boýunça öňde duran möhüm kemem gaýry goýulmasy wezipler giňden ara anyp maslahatlaşyldy. Dagara gatnaşanlar Mara welaýat taryhy we ülkany öwrenş muzeýine gedelenç edip, bu ýerdäki taryhy gymmatlyklary bilen gyzyklanma bilen synetdiler. Soňra maslahatda gatnaşyjylar welaýat derejesinde Galla Oragyna girişilýän ýer bolan Wekil Wazir etrawynyň Türkmenistan daýhan birleşiginiň gallaly meýdanlaryna bardylar. Welaýatyň iň hormatlanýan ýaşullary daýhan ahlasy bilen kemali getirilen Guşgorsak ak buğdaýly meýdanyň gyrasyna baryp Bismillah bilen Galla Oragyna başlap berdiler. Bismillahirrahmanirrahim. Ve kur Rabbi enzilni munzalen mübaraka ve ente hayrul munzilin. Ey Allah'ım, ilziýlagly ýaşullarymyzyň edýän dilek dowalarynyň hormatyna, bu mukaddes sähetligini, gahrman hacı arkadagymyzyň Galla Oragyna beren ak patasyndan ruhlanyp, Galla Oragyna girişýän Mara welaýatymyzyň zähmetseýär daýhanlaryna Bawaday han ýar bolup, Dawud peýgamber howandar bolup, Allah Teala'nın ödü bereketini berip, Guşgorsak ak buğday dänelerimizi isripsiz ýygnap, döwlet ammarlaryna tawşyryp, Galla borçnamalarymyzy ul üstünlük we awra bilen ýerine ýetirmekligi ählimize müýesser eyle. Goý dünýä dursun. Ähli halkymyzy bir başa jemläp, belen sepbitlere arıp barýan gahrman hacı arkadagymyz dursun. Goý dünýä dursun. Gujur gaýratly, merdana, zähmetseýär türkmen halkymyz dursun. Goý dünýä dursun, jan watanymyz Türkmenistan dursun. Amin ya rabbel alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Harmanyňyza bereket. Çäjiňize bereket edermen Bawaday hanlar.
Soňra şuunki dagara gatnaşyjylaryň şatlyk şowkuny bilen gahrman arkadamyzyň dünýäniň ösen döwletleriniň önüm öňürjülerinden satyn alyp beren kuwatly hemem ýokary öňürjülükli däni orji kombaynlary herekete girdilip, şu ýylyň bugdoý orogyna guramaçylykly ýerşildi. Döwletimiziň iň iri gallaçylyk sebitleriniň biri bolan Mara welaýatynyň gallaçylary geçen ýylyň güýdünde 170 000 hektar meýdany bugdoýyň welaýatyň toprak hemem howa şertlerine ýokary hasyl berýän. Kesellere durnuklu görünüşlerini ekip, ak buğdayın hasılını östürüp yetiştirdiler. Türkmenistan Parahatçılığın ve Anaşman Vatan Yelinin gallı oruğunna, Velayet Ovu Huculuk Önümçülük Birleşiginin velayetin etraflardaki teknika hizmet ediş kärhanalarının däni orji kombaynlarynyň 500'den köprägi gije günüýdiň dowamyna bökdönçsiz işlediler. Şu jogapkärli mögsümni ýygnalýan hasyly meýdanlardan kabul ediş merkezlerine bökdönçsiz daşamakdy. Mara Awtolog Önümçülük Birleşiginiň beýleki awtolog kärhanalarynyň awtologlarynyň, şeýle-de hususy awtolog serişdeleriniň 2500'den köprägi ulanylar. Mara welaýatynyň ussat gallaçy daýhanlary watanymyzyň galla harmanyna 345 000 tonna goşgursak ak buğday hasylyny goşmaklygy aýdyn maksat edinýärler. Velayet Owu Senagat toplumynyň edara kärhanalaryň önüren dürli azyk, çörek, gök, bakça we miwe önümleriniň bu ýerde guralan giň sergisem dabara gatnaşýanlarda aýratyn täsir galardy. Amaly haşam sanatynyň nepis işleriniň, muzey gymmatlyklarynyň, haly önümleriniň, daýhançylykda ulanylýan iş gurallarynyň bu ýerde guralan baý sergisem özüniň köp uşgunlygy bilen hemmeler haýrany goýdy. Saýlama aýdym saz, tans, halk dörejülük toparlarynyň bagşylaryň ýerine ýetiren aýdymlardyr joşgyny tanslary dabara gatnaşýanlar tarapyndan el çarpışmalar bilen gazgyn garşalyny. Daş toğru ýaňsalan şirni wada çykyşlarda her güni ajaýyp ösüşlerdir özgürüşlere beslenýän baky asuda, erkany watanymyz, bereketli topragymyzyň dur önürýän gallaçy daýhanlarymyzyň pek zähmeti, gahrman arkadamyzyň alyp barýan il halk, döwlet hemde bütün adamzat behwitli beýik hem tutumly işleri giňden wasp edildi. Dawaranyň dowamyna Mara welaýat polisiýa müdürliginiň ýangyn howpsuzlygy bölüminiň we polisiýanyň ýol gödäwçiligi gullugynyň işgärleriniň gally orogyna gatnaşýan mehanizatorlar hemem awtologlaryň sürüjüleri bilen wagt nesihat şäresini geçirdiler. Üstü buğda ýükli awtologlar kerwani welaýatda döwrüwap gurulan köprülerden gahrman arkadamyzyň welaýat merkezi Mara şäherine gorduryp beren Kaşan hemem Gorkany binalarynyň gapdalyndan geçip Mara gally önümleri kärhanasyna geldi. Garaşdyrmyzyň 30 ýyllyk şany toýunyň toýlanýan ýylyna ýetişdirilen ak buğday hasylynyň ilkinji tonalarynyň kabul edilip başlanylmagy dawara gatnaşanlarda şatlyk şowkun, şeýle-de ýokary ruh welentlik döretdi. Welaýatyň medeniýet sunady saatlarynyň aýdym saada çykyşlaryna giň orun berildi. Ýerine ýetirilen aýdym saatlar joşgyny tansar, welaýatyň zähmet adamlarynyň gahrman arkadamyda bolan çäksiz hoşallygynyň, şeýle-de alkyşynyň aýdym beýany bolup, belentden belent ýanglandy. Soňra dawara gatnaşan ýaşullar kärhanada saçaklarymyzyň rasgal bereketi bolan ak buğdaýdan ýokary kili unyň önürilişi bilen tanışdylar. Hormatly ýaşullar Türkmen galadaky un we unaş önümlerini önürýän kärhananyň ýokary tehnologiýaly önümçiligi we bu ýerde öz topragymyzy ösürilip ýetişdirilen buğdaýdan un we unaş önümleriniň işlenip çykarylyşy bilen ýakynan tanyş bolýarlar. Welaýatda galla hasylyny ýygnalan meýdanlarda badawat buğday pahalyndan gyş üçin mallary ot taýýarlamaklyga, ýerleri sürüp gök bakça ekinlerini ekmäge taýýarlanmaklyga girişildi. Çäjiňde bereket. Mara welaýatynyň edermen gallaçylary. Men Mara welaýatynyň wekili Hazrat Goňur Geňeşligiň ýaşaýdy Allah ýar. Gahrman arkadamyz 2021-nji Türkmenistan Parahatçylygyň we Anaşman Watan Ýylyny östürilip ýetişdirilen bol ak buğday hasylynyň ýygymyna girişmäge özüniň ak patasyny berdi. Gahrman arkadamyzyň beren ak patasynyň galkynyp ruhlanan Mara welaýatymyzyň il hilagly ýaşullary sähetligini Baba daýhan ýar bolsun, Dawud peýgamber himayetkär bolsun diýip uly ruhy bilen tık bilen Bismillah bilen gallawlaryny girişdiler. Arkada prezidentimiň jan sag, ömrü uzak, belent başı aman bol, il wähwitli, ýurt hemde bütün adamlar ähmetli alyp barýan işler elmedama rowaşdyr etlensin. Harmanyňa bereket, mähruman arkada prezidentimiň. Çäçiňe bereket, edermen gallaçy Baba daýhanlar.
Paytahtymyzda Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Halk Maslahatynyň Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisiniň hem Türkmenistanyň Zinanlar Birleşiginiň Merkezi Geňeşiniň bilelik dogramagyna arkadagly döwür awadan durmuşyň bünyada atly maslahat geçirildi. Maslahada işin häsiýet mahsus boldy. Maslahatlarda dinlenilen çıkışlardan agtarışı ýaly öz başdaklygyny elan edip garaşsyz ösüş ýoluna düşen Türkmenistan taryhy taýdan ören gysga möhletdi. 30 ýylyň içinde asarlara barabar ýol geçdi. Garaşsyzlyk milli ýörelgeleri, asyl gözbaşlary agrarlykdyr. Halkara ösüşler milli ýörelgelerden gözbaşarýa, dünýä derejesi milli aňyetden başlanýar diýip maslahatda çykyş edenler beýlediler. Türkmen halky okumuş halk, edil şonuň ýalym döredüji halk. Milli mirasymyzda degişli köp sanly eserleri okanyňda halkyň gadymylygyna, medeniýetine, ananjyna hemde däp sorlaryna çoňur söýgü döredýär diýip maslahata gatnaşanlar beýlediler. Ma'lum bolşýaly arkada prezidentimiz milli mirasymyzyň tutuş adamzadyň durmuş tejribesi bilen aýrylmaz baglanşyklydygyny hem işe nagtaýa. Şeýlelikde eslerni halkyň medeniýetine öz beýany tapýan umumy adamzat gymmatlyklary Türkmen halkynyň desurlaryna da aýdyň duýdýar. Olara asyllyk, terbiýelilik, mehmansöýerlik, agzybirlik we jewizlik maksusdyr. Milli liderimiziň mehriban käbesi oglaba dejäniň durmuş ýoly, halkymyzyň ruhy ahlak gymmatlyklaryna ıgrarlygynyň ajaýyp misalları. Ýakyna oglaba dejäniň ýerine ýetiren kurtösüniň muzey gymmatlyklarynyň hatyryna goşulmagy, türkmenligiň täze taryhy ýamyna ruhy taýdan hasam belende göterilmek üçin ygtybarly binýat bolup durýan beýik meden mirasymyzy çoňur öwrenmegiň, gorap saklamagyň hemde giňden wagt etmegiň zerurdygy baradaky asylly maksatlary özüne jemleýär. Bu arada maslahata çykyş edenler uly buýsonçylyk bellediler. Arkada prezidentimizin alyp barýan siýasaty ýaş netli terbiýelemegiň asyly däplerini öňe sürge. Türkmenistanyň bagtyar we abadan durmuşda ýaşamak üçin şertleri döretmek şol siýasatyň ileri tutulýan uğrudur. Şunuň bilen baglanykda beden taýdan sagdyn, ruhy taýdan baý, sadlaşykly ösen ýaş netli kemale ýetirmegi, eneliň sarpalanýan jemgyýetine maşgaly gymmatlyklarynyň berkarar bolmagyna ören uly serliýär. Maslahata gatnaşyjylar jemgyýetiň jewizlik güýjüni maşgaly ýörelgesinden döwlet siýasaty derejesine çelip putulanyrgan, asylly hem gadymy ýörelgeleri münasip dowam etdirgen arkada prezidentimize tüý sürekden hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Hormat alymlar, Nurulsow ýurdumyň Gunaýtana we paýtaht Maşawatda 4-nji iýunda saat 20-den 5-nji iýunda saat 20-de boljak howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumat gurulugynyň berýän habary bilen tanışyryň. Balkan vilayatyna az bulut howa alyp Demirazlyk gulmasaran 9-4 metr ýetýän şemal uçar. Howa gejesine 17-20 gradus maýl gündüzine 32-37 gradus ysy. Kenaryaky taraplaryna 23-28 gradus maýl bolar. Ahir vilayatyna az bulut howa alyp Demirazlyk gulmasaran 9-4 metr ýetýän şemal uçar. Howa gejesine 23-28 gradus maýl gündüzine 35-40 gradus. Gündürtü gündür taraplarına 43 gradus çenli ysy bolar. Mary vilayatyna az bulut howa alyp Demirazlyk gulmasaran 9-4 metr ýetýän şemal uçar. Howa gejesine 22-27 gradus maýl gündüzine 39-44 gradus ysy bolar. Liwap vilayatyna az kem bulut howa alyp Demirazlyk gündürden 9-4 metr ýetýän şemal uçar. Howa gejesine 23-28 gradus maýl gündüzine 39-44 gradus ysy bolar. Daşow vilayatyna az bulut howa alyp Demirazlyk gündürden 9-4 metr ýetýän şemal uçar. Howa gejesine 23-28 gradus maýl gündüzine 37-42 gradus ysy bolar. Paýtaht Maşawatda açyk howa bolup Demirazlyk gulmasaran 9-11 metr ýetýän şemal uçar. Howa gejesine 23-25 gradus maýl gündüzine 36-38 gradus ysy bolar. Ýurdumda önce iýun aýynyň 5-ine magnit hadisasynyň durnukly ýagdaýda bolmagy başlaýar.
Idi vatandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümine tozan böreşikleriniň möçörüniň hadadan 6 ötürüm artma bilen baglanşykly. Howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňoýsal täsirleriniň öňalmak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy. Şeýle hem Thomas Passynyň howanyň derejesiniň ýokary galýan günlerini pasly urak inmegi maslahat berýär. Mehriban ilaşar, bu da günleri berk berjay etseňiz, ýylyň islenip Passyna öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun watan habarlary peşimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiň bagtyalyk döwründe ata watan Türkmenistan ähir wagtlarda ösüşýär ösenýär. Ähir ösüşleň ödenine bolsa halkyň bäxtidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam şendir. Hoşa bolun, eli dileşer.